Men bir yerde hiç daha toslajak bolamok. Men yeňişleri sede var boldum. Men mun boyun alyan. Men özüm aklajagam bolamok. Men şuun utullum. Yanlışlıklaram goý örendirin. Ýöne islenlik yanlışlygym düzeltip bolýar. Egerde pikirleň täzeläp, şol yanlışlygyň ýüzüne dogry seredip bilsen. Indi näme etjek diýänmi? Men onu bayram etjek. Sebäbi diňe şeýle pursatlar sen belent basgan çaklara çykmaňa güýç berýär. Seni berkidýär, taplaýar. Islenlik adamyň öz islegi bolýar. Sen ýa sinanlardan ýüze urmeli, ýa-da olary ýüze ýüzdirip kabul etmeli. Men şu ýol saýlaýan. Men hiç o sinanlardan gorkamak. Men olary höwes bilen kabul edýän. Men sinanlar bilen terbiýelenýän. Hemişe de bu ýolum dowam eder. Durmuşda hem adamlaryň deňdigine men ýüregim bilen inanýan. Eger kimdir bir üstünlüge yetip bilýän bolsa, onu başga bir adam yetip biljekdigine inanýan. Hormatly belen serkerde başymaz bize mertlik, edermellik, gaýdusuzlyk görkezýär. Näme üçin men hormatly belen serkerde başymyzyň nusgalyk görelgesini, şahsy görellüsini eýermeliler. Egerde sen aňda şol üstünlüge yetmek pikir bar bolsa, başga zat hatda, başga ýol hakda pikir etmän, giýjegi nütrgölleşip, zähmet çekip, üstünlüge ymtylsaň, onu hukman ýeňjekdiňe inanýan. Bu men pikirim dedi. Bu men Halipa tälimçiň pikirine de şeýle. Bu aslynda durmuşyň kady kanunyna da şeýle. Her kynçylygyň aňyrtynda ýeňillik bar. Men finaşdym. Bolmady. Diýmek ýene de finaşmady. Men bilýän, men inanýan, men öz maksadyma hukman ýeter. Menne muňa bolan damja ýalam şubham ýok. Sebäbi menne ähli mümkinçilikler bar. Güýç, kuwwat, aň, esasy adam höwes bilen inanmar.